Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 9-njy iýuly. Azat Türkmen kanalymyzyň nowbatda gepleşigine başlaýarys. Bugünkü gepleşigimiň ýöne ýerden hukukdan mahrum edilenler diýip atlandyranmak. Sebäp gepleşikde raýatlarymyzyň hukuklarynyň baskylanmagy bilen bagly iki tany wakaň töwereginde gurrun etmekçi. Wakalaň biri Türkmenistanyň içinden indi soňky wagtlar erkin pikir bilen erkin pikirleri garaýşlar bilen çykyş edip gelýän raýat aktivistimiz Murat Düşeýewiň edil bir kunlukda başyna düşen bir kynçylyk bilen bagly mesele barada bolar. İkinji bir etjek gurrunymyz edil häzirki wagt Türkmenistanyň goşun gullugyny jany howpasynda bolan bir türkmen ýetkerimiziň ejetiniň bir de ýalan haty bilen baglaşykly bolar. Bilşiňiz ýaly biz meýinde illeşmez raýat aktivisti Murat Düşeýewiň soňky wagtlar biziň Azat Türkmen kanalymyzda da çykyş etdi. Ýörüýte geçirilen töhfetdeşliklerde ondan daşary ödem YouTube'da ýörüýte kanal açyp özüniň käbir çykyşlaryny goýdy. Türkmenistanyň häkimiýetlerini alada goýan oň esasy beýanatlaryndan biri bilşiňiz ýaly geçen ýylyň 29-njy dekabryna men ödara şoň bilen geçiren töhfetdeşligimde oň Türkmenistanyna ýörüýte bir syýasy partiýany döretmek planynyň bardygy barada eden beýanaty boldy. On şuurdaky alyp barýan işiniň öňünde de häzirki wagt belli bir kynçylyklar döredildi. Ol kynçylyklar hem elbetde Türkmenistanyň hukuk gullukları tarapyndan döredildi. Murat Düşeýewiň we oň ýakyn egilleşleriniň iýdarlanmagy dowam edýär. Ýöne Murat Düşeýewiň kol goşuryp oturanok bilşiňiz ýaly ýakynna özüniň şo YouTube kanalyna bir näçe video ýazgyny goýdy Murat Düşeýewiň. Şol ýazgylaryň biri şoňda biz meýiniň yerli bir poliklinikasynda, hususan 10-njy poliklinikasynda şol poliklinikaň müdiri Nazarowa bilen Murat Düşeýewiň arasynda ýüze çykan öýdara bir töhfetdeşliginiň ýazgysy boldy. Murat Düşeýewiň şo taýda öz ejetine ediljek bolýan tanjym bilen bagly bir näçe soraw berýär şo poliklinikaň müdirine. Poliklinikaň müdiri bir yerlikli dogry düzük jogap bermegiň ýerine gowukturup bir delilli gurrun edebilen ok. Şo Murat Düşeýewiň gaýta berýän sorawlarynyň öňüni aljak, o öňüni almaga çalyşýar, hemem haýwat atýar. Sen şu edýän, şu berýän sorawlaryň üçin men sen üstünden arz ederim diýip gaýta haýwat atýar. Şo wakada şu geçen aýyň iýun aýynyň 15-ine bolan waka Murat Düşeýewiň esasy alada goýýanda şo taýda näme boldy? Şol öz ejetine tanjym etjek bolýarlar ki, koronavirus keseline garşy ejetinde de bir näçe kronik keseller bar eken. Murat Düşeýewiň alada goýýanda adam şo taýda şol ediljek tanjymyň ejetine ziýan etjek, ejetiniň saglygyna ziýan ýetirmeginiň mümkin dälligi barada mesele. Sebäbi käbir halatlarda, käbir kronik kesellerde şol koronavirusa garşy edilýän tanjym edilmeli däl edilýär. Şoň bilen gazaplanýar. Şo baradaky maglumatam islendik poliklinikada keselhanada da bolmaly, emma şo taýdaky bolan gurrundeşliginiň ýazgysyndan biz göremizde şol poliklinikaň müdiri Nazarowa Murat Düşeýewiň şu mesele barada berýän sorawlaryna dogry düzük jogap berip bilenok, şoň ödem şol aýalyň özüniň professionallyk derejesini şu hasynda goýýar. Şol aýalym özüniň professional borjyny ýerine ýetirip şu özüne berilýän sorawlara jogap bermek ýerine gaýta insanlar haýwat dilen jemleýär, haýwat atýar. Şol diňe bir haýwat atmak bilen şäklenmeýän ýa-ni Nazarowa diýilen aýal hakykatdan hem suwda ýüzüp tutupdyr, ýerli suwda. Soňam edil şol güniň ertesi 17-nji, bagyşlan 16-njy iýuny eýýäm Murat Düşeýewiň suwd etdiler. Biz meýiniň yerli etrap suwdunda. Murat Düşeýewiň hem eline şo taýda şol aýala hiç ýyly şol aýalyň mertebesini kemsetmeýändigini görkezýän video ýazgy bar. Şo video ýazgyny suwdnama hökmünde ulanjak bolanlar şonu ulandyranok. Yerli ýa-ni suwdyň sudyasy. Diňe bir taraplayyn ýa-ni suwdnama diňlenýär, olam ýa-ni şol şikaýet eden aýalyň, ýa-ni bir aýalyň şikaýet diňlenýär de şoň esasynda netije çykarylýar, karar çykarylýar da Murat Düşeýewiň
hamala şoňa haýwat atypmyşyn şol ýaly, hamala şoň mertebesini kemdedipmişin. Şoň netijesinde de Murat Düşenpe jerime salyndy. Indi ýöne yerli suwdyň çykaran kararynyň üstünden şikaýet etmäge islendik raýatyň haky bar. Onuň içinde Murat Düşenpe şol hukumundan peýdalanyp Aşgabat şäher suwdyna ýüz tutdy. Şol ýa-ni etrap suwdynyň kararynyň üstünden şol edilen şikaýatyň netijesinde de inha 3 mundan odal 6-njy iýulda şäher suwdy geçdi. Murat Düşenpe şol iş bilen, şol şikaýaty bilen baglanşypdy. Indi şo barada da Murat Düşenpe ýörüte ýadygy goýdy. Edil şolgun 6-njy iýulda suwdyň geçmegini edil eýdýany. Eger kim görmedik bolsa Murat Düşenpeň kanalyna şo çykyşdyr. Inha Türkmenistan Орча атленdur в Туркменистане МНБ снимает штаны, если ищешь справедливость, атленин 6 июлда dur. Şu taýda näme görkezilýär? Şu taýda Murat Düşenpe şu suwda baranna suwdyň binasyna geçiren ok şu taýdaky ýa-ni gorow işgäri. Onu ýa-ni elekten geçiren ýaly barlaýarlar Murat Düşenpe hemme ýa-ni kiýsetin zatyndan şu taýda soňunda Murat Düşenpe hatda balagyny çykar diýerler. Şo näme üçindir şoňa anam etmeýän şo balagynyň içinde bir zat bir guralmy enjam alyp geçäýmesin diýipmi ýa-da şonu Murat Düşenpe özüni kimsetmek üçinmi şolar ýaly ädime çen şolar ýaly şäherä çeni mejbur edýärler. Balagyny çykar, balagyny barlak görýärler. Şonam Murat Düşenpe ýany bilen baran dosty video düşüripdir. Elbetde o taýda gora gullugyny işgär ondan habarsız. Şonam Murat Düşenpe özüniň gepleşiginiň içinden ha şu taýda şol 6-njy iýulda goýan gepleşiginiň içinde şol ýa-ni video kadrlar görkezýär. Indi bundan soň Muratyň özüne näme görüň ýa şol şäher suwdyna da Murat Düşenpe şo taýdaky ýa-ni poliklinikada bolan gurrunun ýazgysyny ýetip görkezjek bolýany şo telefonyny diýä suwdyň içine getirmek goranak. Olam düşündirjek bolýar. Men telefonumda diýä suwd üçin gymmatly maglumat we şaýatlyk görkezmesi. Ýani men şu taýda şaýatlyk görkezmesi ýokmyň. Ýa-ni bir suwdnama fakt ýokmyň. Şu taýda ýazygy bar, men şonu suwd görkezjek diýär, şonu geçirden oklar. Ondan ol ýene ýygyna gaýdyp şäheriň içinde bir ýerde täzeden şol telefonyny ýazygyny bir diske geçirtýär. Şoň üçin suwdy ýyda tüýşürýärler. O saat 10-da geçirmeli suwdy. Saat 4-de geçirýärler. Indi Murat Düşenpe täzeden gaýdyp gelýän şo suwda ýene giýdirmän ýa-ni ýaly ilikdüme barlagyny geçirip şo balagyna çenni çykardyp mertebesini kemdedip ondan geçirýärler suwda. Şu zatlar minni Muratyň öz pikiri boýunça näme üçin edilýär? Şol suwddan ýüze gürtmek üçin. Adamlara diýär şo taýda baranlarynda psikologik her hili basyş görkezýär. Howada 50 gradus ysy, o taýda bir köýlegede durar ýaly ýerem ýok diýär. Şo taýda men gözümiň öňünde diýär suwda gelen adamdan diýär suwddan gidýän ýagdaýy bol diýär çydaman, ýa-ni ediyetlere, hem kemsedilmelere, hem ıssa ondan garaşdyrýarlar diýär bellenir wagtam geçirmän suwdy zady. Ýene bir ulana diýär şo taýda sen şyppykly gelipdiň diýip suwdy ýatyrdylar diýär. Eýinle gaýtardylar. Şular ýaly her zat edýärler şol suwda gatnaşdyrmajak bolup şo raýaty diýär suwddan ýüze gürür ýaly etip şoňa mejbur etjek bolup. Maňa da diýär şular ýaly psikologik basyşlar görkezdi. Şu bolan zatlary men ýa psihiki basyş diýip atapdýan diýär da öz çykyşynda. Indi ahir soňy şol indi şäher suwdy şu şikaýatyna seredibem nähil netije çykarýar. Ýene de şo poliklinikaň müdiri Nazarowaň eden şikaýatyny dogry tapýarlar. Hamala Murat Düşenpe şo taýda şoňa haýwat atypmyşyn, şo taýda şonu kemsedipmişin. Muradyň hem getiren video ýazygyny görüpmişin, ýa-ni Muradyň aýtmagy boýunça görüpdirem tudyýa. Şonu da şo taýda hiç kemsetme ýok. Olmasa men geçen köyde şoň bilen geçiren töhfet döşlüğünde de içinden men bölekleri görkezdim. Üstesine Murat Düşenpeň özüm inha şo ýazygyny şu taýda goýdy, şo video ýazygy YouTube'da da dur. Şu taýdaky şol alynan video ýazygy tutuşlaýyn. Şo poliklinikaň içinde düşürilen video ýazyga tomoşa etseň şu taýda hiç kemsetmeýän ýokdy, görünüp dur. Emma näme üçindir? Şo Aşgabat şäheriniň
şäher suwunyň tudyasy şu taýda şu Murat Düşemowiň hiçlik emsetmä ýol bermeýändigine ýa haýwat atmandygyna da üns bermeýän ýok, şonu Murat Düşemow günäli tapýady. Şo jerimeni öz güýjünde galdyrýar. O jerime de ýanky 100 manat görünüşinde salynan jerime indi şonu Murat Düşemow tölemeli. Bolýa indi bu waka şeýle adalatsyz geçdi. Sudya şo görkezlen video ýazgyny ýeterlik diýip hasaplamady. Şo taýda hiç ilk emsetmeýän ýokdugyny da garamazdan Murat Düşemow günäl tapdy. Indi ýöne Murat Düşemow bu wakany şo duruşynda goýmady da ýa-da çykyş etdi, öz pikirini aýtdy. Ýöne elbetde Türkmenistanyň içinde bular ýaly ýalgylary goýup çykyş etmekligiň özi aňsatlat däl. Elbetde şolar ýaly raýata başyňam görkezljegi belli zat ýöne Murat Düşemow baryr götüjükläp durmady, öz hukugyna göreşýän merdana raýat aktivistleriniň biri. Indi şu wakany ýa-da bilenem Murat Düşemow ýanky öz eginleşleriniň biri bilen Daşowda gitdi. Indi Murat Düşemowyň garyndaşlarynyň aýtmagyna görä edil şo suwudyň ertesi güni Murat Düşemow Daşowda gidipdir. Şo ýoldaşlarynyň biri bilen maşynyň sürüjüsiniň adam Juma Kaýew Daşowda on garyndaşlary bar eken, Murat Düşemowyň özüniň garyndaşlary bar. Olar şol ýanky Jumaň hususy maşynyna ýeňil ulawuny Aşgabatdan Daşowda gidýärler. 7-nji edil suwudyň ertesi güni 7-nji iýulda Daşowdyň ruhy bilen etrana baryp ýetenlerini bulary polisiýa işgärler saklaýa, gaýyn işgärlerini belli däl. Şo taýda saklawam bulara ýene arsaýarlar adatçy edişleri ýaly näçe tidiň han maskadan daşaram. Häzir Türkmenistanyna bir vilayatdan beýleki vilayata geçjek bolsaň, sende koronawirusyň ýokdugy hakyna ýürüýte medisina sprawaty bolmaly. Ol sprawkan öden bir kanunda täbäbi häzir şol sprawkany kimin karary bilen talap edýänlikleri belli däl. Hatta Murat Düşemow şo taýda Aşgabatyň demir ýol wagdalyna barýan şoň bilen gyzyklanyp görüpdir. Şol kimin karary bilen şu düzgün giýirildi diýip talap edenne şoňa belli bir jogabam berip bilmeýändirler. Bir ýöne bir el üstü bilen ýazylan bir peşad edilen bir zady görkezdiler diýe o taýda haýsy ministrligiň ýa ministriň golu bilen ýa prezidentiň golu bilen kimin görkezmesi haýsy nomer bilen çykarylan karar diýen belli däl ýa bir zatlar maňa görkezdiler bolýan. Ümürtük bir kağıt görkezdiler diýe. Indi Murat Düşemowyň pikirçe diňe on pikirçe däl köp beýleki insan hukuklaryny goraýjy raýat aktivistläriniň pikirçe, beýleki aktivistleriň pikirçe Türkmenistanyň öz içinde bir şäherden beýleki şähere gitmek meselesinde giýirilýän şular ýaly çäklendirmeler bir kanun. Ýa Türkmenistanyň öz konstitusiýasyna da aýdylýar. Türkmenistanyň öz içinde erkin hereket etmegine raýatyň hiç zat piýadelçilik berip bilmez. Adam raýat bir şäherden beýleki şähere gitmäge haky bar, hatda saýlajak ýa ýaşajak ýerini erkin taýlamaga da haky bar. Ýöne şu ýagdaýa häzir Türkmenistanyň häkimetleri çäklendirmegi ýeride oturýarlar. Bolýa, indi käbir daşary ýurtlarda belli bir çäklendirmeler bar, häzir epidemiýa, pandemiýa bilen baglanşykly. Ýöne Türkmenistanyň häkimetleri Türkmenistanyň pandemiýaň bagdyryny, Türkmenistanyň epidemiýaň bagdyryny boýnan aloklar. Türkmenistanyň hatda koronawirusyň bagdyryny resmi ýagdaýda boýnan aloklar. Onu kesel ýok bolup çykýar. Pandemiýa ýa-da epidemiýa ýok bolup çykýar. Onu näme dep şular ýaly çäklendirmegi ýeride bilýärler. Ana Murat Düşemow ýaly aktivistleri gydaklandyrýan esasy sorawyň birem şu. Şoň üçin ýanky talap edilýän sprawkany bular bir kanun hasaplaýar. Şeýle hasaplamaga da esas bar. Ýa Türkmenistanyň häkimetleri resmi ýagdaýda koronawirusyň ýurtda bardygyny boýnan aloklar. Indi Murat Düşemow bilen Murat Düşemowyň dosty Juma Kaýew ýanky ýeňil ulawda Daşowda barýarlar. Ýanlaryna da ýanky ýaly sprawkada ýok. Ýa bular ýanky ýaly sprawkany talap edilen sprawkany bir kanun hasaplaýarlar. Daşowda barıp ýetýärler muny ýolda ýanky organ işlerleri saklaýar da ýanky sprawkany talap edýärler. Indi bu maglumat Murat Düşemowyň garyndaşlarynyň maňa beren maglumaty, jekdüýün maňa beren maglumatlary. Olaram ýok bizde ýanky sprawka ýok, siziň edýän bu talabyňyz bir kanun diýip ýene dawalaş başlaýarlar polisiýa işgärleri bilen boly. Bular jetsine polisiýa işgärleri ýygyna bakýarlar.
Şu vaka net Daşow'un ruhu bilen etrafında olan vaka. Yankı Cuma kayfın maşyny konfiskasiya edýärler, alyp gidýärler. Ellerindäki telefonlara malýarlar. Indi şu taýda maglumat berip ýetişen şu yankı Cuma kayfın aýaly bolýar. Şu Cuma kayfın aýaly şu maşyny eken şoňla gidýär. Biziň bilişimide görä ilki oňam telefonyny alýarlar da soň gaýtaryp berýärler. Şu taýdan yankı Jumaň aýaly Murat Düşüýemow hem garyndaşlaryna habar edýär. Siziň ogluňyzam ýygnadylar, meňin ha ýol ýanylaşmy Jumanam ýygnadylar diýip. Ine edil häzir kwagt ýagdaý şolar ýaly, indi şol ýanky Jumaň aýalynyň aýtmagyna görä bilen ikisini hem Murat Düşüýemow hem Juma Kaýfam häzir kwagt 15 sutka jeda berip şo izolýatorda taklaýarlar. Ýöne geňallar ýandady waka 7-nji iýulda boldy, ine dek öňün boldy. Ýöne şol 7-nji iýulda suud edip ýetişilýär şoňa. Şonuň ikisine de polisiýa ýönelik edýär. Edil şol güne magşamlygam suud edýärler de ikisine de 15 suudga 15 gün izolýatorda oturmak jedasy berilýär. Şuň şeýle çaltlykda ýerine ýetirilişiniň ödem şufa döredýär. Adatça teňte on günäsini suud etmek, bir derňe geçirmek, barra geçirmek, soğura etmek, zat etmek olur. İň bolmanda bir näçe gün wagt almalar. Ýöne edil bundan öňkü boluşy ýaly Murat Düşüýemow hem Jumaň ýanky Juma diýilýän oglunyň başdan geçiren wakalary nämen görkezýär. Şulary idarlaýarlar. Şular sehel aýaklaryny gyýşyk basçak bolsalar ýa bassalar ýa da aýdaly şulaň edýän talaplaryna kanun esasynda esaslandyrylan bilmeseler. Ýöne şuňa bir günä ýönkejek bolsalar, dessine şol wagtyň öňünde günä hem bular da taýýarlyk, şaýatlar hem taýýar bolup dur. Hemem sudýan ýa hökümet öňünden taýýarlanan ýaly görünýär. Dessine operativ ýagdaýda bir günüň içinde hem aýplama bildirilýär, hem suud karar çykarýar, höküm çykarýar. Ören geň ýagdaýda bolup geçýär. Geň çatlyk bilen bolup geçýär. Ine şuňa ödem şol Murat Düşüýemow bilen şoň eginleşik dosty Juma Kaýwa häzirki bildirilen aýplamaň ödem gaty şuhary görünýär, şolaň ýygyna düşülip ýörlen ýaly görünýär. Ine edil häzirki wagt şol ine men matalnaşlama ýetirjek täzeligim şolaň başynda düşen wakaty ine şular ýaly waka, şular ýaly ýagdaý. Ýöne biz buny ünsen düşürmez, ünser oturar, häzir ýerler bu wakany. Indi bular häzir yeni bir näme howply alamat bar, bir maglumat bar. Şol Jumaň aýalynyň öz garyndaşlaryna beren maglumatyna görä bular diňe bir maska ýa-da ýanky ispravka bilen baglanyşykly däller. Indi şol Juma hamala polisiýa işgärine haýwat atypmyşyn, hem şoňa hüjüm edipmişin diýip aýplama bildirýärler. Indi bu aýplama häzir bu berilen jerden 15 suudga izolýator ýanky tutsawlyk bilen bu tormozlygy mümkin diýip howaty edýärler garyndaşlary. Şoň üçin men Antan hukuklaryny goraýjy bilen aktivistlerle de ýüzlenesim gelýär. Hukudanam Täjül Begmedowa, Vitaliy Ponomaryow, Farid Tuhwatullin, Ruslan Mätiw taýlary ýüzlenesim gelýär. Şu wakany üns merkezinde saklaň, üns merkezinde alyňda, gaýrat ediňde, şulaň ykbaly bilen, şulaň ýagdaý bilen gazaklanyň, gaýrat ediňde Türkmenistanyň häkimetlerinden maglumat aljak boluň. Şolara bildirilýän aýplama näme derejede ýerlikli, näme derejede esasly. Hemem şu taýda şu höder edýän ýanky mesele ünitçekin. Şolaň ikisem raýat aktivistleri hökmünde iş alyp barýan oglanlar. Juma Kaýwam, Murat Düşüýemow. Şoň üçin şolaň öz grajdan pozisiýalary üçin berilýän jedamy şolara. Şu toňky wakalar. Ýa-da hakykatdan hem şolara bildirilýän aýplamalarda esas barmy? Şuňa gaýrat ediňde, üns beriňde şu barada maglumat aljak boluň. Bilen özümizde bar bolan maglumatlary size ýetirip durarys. Şuda da edip edýän çykyşymyzdan hem siz bilip bilersiňiz köp zatlary. Ene edil häzirki wagt men bar ýetirip biljek maglumatlar mene şulardan barat. Ýene ýanky aýdyşym ýaly bu wakany iderlemegimizi üns merkezinde almagymyzy dowam etdireriz. Inni raýatlaryň hukuklarynyň baskılanmagy bilen baglanyşykly men aýtdym, ýene bir waka bar diýdim. Şuňky gepleşikde gowulajak olam. Edil häzirki wagt şol Bizmeýin şäheriniň Goraw polkunyna gulluk edýän
Didar Terkişev diýip bir ýaş oglanyň saglyk ýagdaýy gaty howpasyna şoňam ejeti oğulsyna Terkişewa şol oğlunyň ýagdaýyna alada bildirip bide hat ýazypdyr. Ve hakikatdanam bu taýda gaty alada bildirer ýaly ýagdaýlar bar. Şoň üçin men bu şu bir aýalyň bu eneň haty bilen sizem tanışdyrmagy makul bildim. Şu wakanam üns merkezine almaklaryny haýyş etim gelýär. Biziň insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimizden şol aýal häzirki wagt biziň şol insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimizde de ýadan bolmaly, şu haty gönderen bolmaly. Tebe maňa ýadan hatyny da aýtdy Vitaliy Ponomaryowa, Täjegül Begmedowa hemem Farid Tuhmatuline we Ruslan Mätiwe şu haty ýetirjekdigini aýtdy. Haty oğulsyna Terkişewa öz hakykady bilen ýazypdyr. Onam şu taýda nyktaban belliye şu hatda agdalayan adamlar ýa-ni şol oğulsynyň ogly Didar Terkişew ady hakykat, anonimat däl, şular hakyky şahsiýetler. Şoň üçin Türkmenistanyň häkimetlerine men şu waka, şu hatyň mazmunyny üns bermeklige çagyrýan. Hemem şu Didar Terkişewiň janyny awanýan howpyň öňüni almak üçin degişli resmiýetleň degişli şähereleri görmeklerine çagyrýan. Şu ýazylan hat üçin olardan araljak bolmaň, eger şolardan häzir araljak bolup şu oğulsyna Terkişewa hemem şoň ogly Didar Terkişewa adar berseňiz, bu wakany biz has ýokarlara çykararys, halkara derejesinde guramalara ýetireriz. Şoň üçin gaýta şu meseleň çözülmegine, oňuň çözülmegine ýardam etjek bolun. Türkmenistanyň häkimetleri, men size ýüzlenýän hemen Türkmenistanyň raýat aktivistleri sidem men şu mesela ünsürmekle çagyrýan. Indi bu hatyň mazmuny nämeden barat? Hat elbetde höwürümli hat. Şoň üçin gaýrat edinde bir kanagat bilen şunu dinlejek bolun. Hemem şu urda edi bilteňiz ýardam etjek bolun. Hat şeýle başlaýa. Oğulsyna Terkişewa Türkmenistanyň Türkmenbaş şäherinden, Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjy. Şeýle ýazýar. 2020-nji ýylyň 30-njy dekabrynda meniň oglum 2002-nji ýylda doglan Didar Terkişew Türkmenistanyň goşun gullugyna çagyryldy. 31-nji dekabrda ol Büdmen şäheriniň Goraw polkuna baryp düşdi. 3 aýlap karantinda boldy. Ýylyň başynda gyş ören sowuk bolupdy. 21 günläp gar eremän ýatdy. Etkerlerin kazarmasy ören sowuk eken. Kazarmada ýyly suwam ýok eken. Etkerlerin hajathanasynda daşarda ýerleşýän eken. Şu ýagdaýlar sebäpli meniň oglum Didar tiýiz wagtdan towuklady. Harby bölümiň medisina gullugynyň naçalnigi Uly leytenant Agaýewiň öz borçlaryna jogapkärçilikli şemeleşip meniň oglumyň saglyk ýagdaýyna gelengitildik edenligi sebäpli oglumyň saglyk ýagdaýy hatam ýaramadlaşdy. Ýagny onuň duluklary çyşyp başlady. Bu ýagdaý fevralyň ahyrynda ýüze çykdy. Medisina gullugam jogapkär ofitserlerim muny görmeýänmişler. Diňe martyň ahyrynda olara telefon edip men olara azar berip başlanymdan soň meniň oglumy polkuň keselhanasyna ýerleşdirdiler. Soňra muny Aşgabat şäheriniň harby poliklinikasyna alyp gitdiler. Ol ýerde Gulok burun bokurda keseleri boýunça Lukman oglumda gaýmarit keseli ýüze çykypdyr diýip diýagnoz goýupdyr. Emma stomatolog Lukman oğlumun yüzünü eli bilen bağırlak göründen soň onu derasta bir düğünüň bardygyny anyklapdyr we onu onkolog Lukmanyň ýanyna uradypdyr diýip Türkmenbaşly ýyleşimiz Ogulsapar Terkişewa ýa-da hem hatyny dowam etdirýär. Onkolog Lukmanam oğlumda tomografiýa we uzy barlygyny geçirenden soň onu oňyň düğünü ýagny Dabrakaz sistemini opukal diýilýän şişme bar bolmagy mümkin diýip diýagnoz goýupdyr. Eýem 7 aprelde meniň oglum Didar Terkişew Aşgabat şäheriniň onkologiýa keselleri boýunça merkezi keselhanasynda ýatyrdylar. Ähli terör baglarlardan geçenden soň oglumyň ýüzündäki gaýmar boşlugyna kist düğünüňiň ýagny kistanyň bardygy barada diýagnoz goýdular. 15 aprelde şol kist düğünüňi kesip aýyrmak boýunça ogluma operasiýa edildi. Operasiýa ören kyn boldy. Oğlumun yüzünün deresini kesenlerini, onun dişlerinin düýp etine çenli kesip geçirdiler. Operasiýanyň netijesinde kist düğününden daşary oğlumun yüz sünkününde 23 mm bilen 17 mm iğne dördür bölügi kesilip aýryldy. Ünsveriň adamlar. Şol oğlanyň
100 sünkünün belli bir bölügini kesip aýrýarlar. Diňe etin näme sünkün aýrýarlar 100'ünün sünküni. Bu ören çynnakay medisina operasiýasy. Operasiýadan soňky 10 gün oglum üçin iň azaly günler boldy. Soňam onkolog Lukman oglumyň soğukdan we nerv stresinden gorunmalyk barada oňa maslahat berip, ony Niyaz Fadylnaky merkezi keselhana geçirdi. Niyaz Fadylnaky keselhanada oglumy stomatologiýa we oftalmologiýa bölüminde ýatyrdylar. Emma bu keselhanada gulak burun bokurdok boýunça bölümem Lukmanam ýok eken. Ferqedim Niyaz Fadylnaky merkezi keselhanada gulak burun bokurdok boýunça bölümem ýok diýip, şo Lukmanam ýok diýip. Ol oglanyňam ýaňky derdi belli bir derejede gulak burun bokurdok bilen baglanşykly derdi ol. Kesel. Indi ýene oglany Türkiş we şeýle dowam etdirýär. Şeýle de bolsa, oglumyň ýatan bölüminiň lukmanlary hemme spesialistleriň çykaran netijelerini toplap, oglumyň harby gullugy ýaragly dälligi barada öz çykaran kararlaryny ýurdun merkezi harby medisina komissiýasyna uratdylar diýär. Şuňda wraçlar ýörükçe netije çykaryp karar çykaryp, şol ýanky Didar Tirkişewiň harby gullugy ýaragly dälligi baradaky karary Türkmenistanyň merkezi harby medisina komissiýasyna uradýarlar. Şondan soň meniň oglum Didary ýene polkuň we sanitar bölümine geçirdiler. Aradan bir näçe gün geçen soň men polkuň sanitar bölümine bardym bolýan. Oglum öňünden çykanyna men onuň ýüzüniň çymgydylygyna üns berdim diýär. Bu onuň gan basyşynyň çakdan aşa ýokarlananynyň alamatydy. Meniň näýiligimi görüp, polkuň sanitar bölüminiň naçalnygy uly leytenant Agaýew oglumdan şu gün sen gan basyşyňy ölçedilermi? Näçe görkezdi diýip sorady. Oglumam birinji gedek 130 bilen 70 görkezdi, ikinji gedek 140 bilen 80 görkezdi diýip jogap berdi. Agaýew bu kabul edilerlikli gan basyş diýip jogap berdi. Hakykatynda medisinadan tähel başypkan adam eger gan basyşyň görkezjidi 130 bilen 70 bolsa, ýa-da 140 bilen 80 bolsa, bu kadadan has ýokary. Ondan ýanky ulsana Türkiş we şeýle ýa, men oňa diýär ýanky naçalnyga oglumyň kadaly gan basyşynyň adatça 90 bilen 60-dan düşündirjek boldum. Olam maňa gödek häňde siziň ogluňyz biziň şatymyzdan gelende, ola ýam onkologiýa keseli bilen keseli eken, biziň bu taýda näme günämiz bar diýip jawjyndy. Men onuň medin institutdan nähili bilim alanlygyna haýran galdym. Ol öz geleňsizligini meniň 450 sany eskerim bar. Men olaň haýsy ýerine ýetişeýin diýen sözler bilen delillendirjek boldy. Menem oňa size sanitar bölüminiň naçarny bolmak, bu wezipede gowja aýlyk almak ýara. Emma öz wezipe borjuňyzy ýerine ýetirmek bolýan ýaranokda diýdim. Men öz ýanymdan gür biz enatalar öz gözümizin goňjy, sagdan, owadan, akylly başly çagalarymyň ykbalyny 2 ýyllap kimlere ananyp ýörüp içimi gepletdim diýip oglana Türkiş we hatym dowam etdirýär. Ahir soňy meniň oglumy Aşgabatyň merkezi keselhanasynyň terapiýa bölümine ýerleşdirdiler. Ýöne bu bölüm keselhanaň esasy binasynda däl, şäheriň daşyndaky Bekrew diýilýän ýerde ýerleşýän eken. Ol bölümüň jaýyna girmek bolsa her bir adama ýetdirýän zat däl eken. Bu bölümüň jaýyna barmak üçin rem baza diýilýän bazaň territoriýasyndan geçmeli. Beýdimek bolsa keselhanaň jaýynyň ikinji KPP diýilýän ýörükde barlyk punktynyň aňyrtynda gizlenýändigini aňladýar. Ol ýerde meniň näme üçin men nähoşlaryň dogan garnaşlarynyň göý berilmekleri üçin bellenen saat 17 bilen 19 aralygynda öz oglumyň halyndan habar alyp bilmeli diýip sorasam, olar maňa Covid pandemiýasy sebäpli gadagançylyk ýerildi diýip jogap berdi. Bu meni ören alafarmy etdi. Keselhanaň merkezi bölüminiň binasyna ýokarda agdalan wagt aralygynda nähoşlaryň dogan garnaşlarynyň girmeklerine ruhsat berilýär, emma Bekrewdäki bölümine görin girmek bolanok. Meni hatta oglum bejerýän Lukman bilenem gürleşdirmediler. Ýöne soň gyzyklanyp görsem, keselhanaň bu bölüminiň lukmanlary baryp ýatan wujdansyz adamlar eken. Olar öz hasabatlaryny nähaşlaryň gan basyşynyň we ýürek uruglarynyň görkezjilerini peseldip görkezýän ekenler.
Ne şu bu maglumatı bu oğultana Türkiş bu şu taş ketenhanada yatan oğlu yani didar Türkişten alıp bir daha yetiriyada. Mahal üçün olar gan batışı ve yüreğin urgusunu ölçüyeler. Eğer görközcüler kadadan yukarı olsa ne hoşo gan batışı petelden derman veriyorlar. Bir neme soňra gan batışynyň we ýürek urgusynyň görkezjileri petelenden soň olar gelip şol görkezjileri ýadyp alýarlar da şonu näkaşyň medisina kartuşkasyna girdiýärler. Operasiýanyň ýa-da günlerde oglumyň ýürek urgusynyň ýygyligi kadalydy. Ýagny minutda 70 urgu tögeregdi. Emma Bekregudäki keterhana ýerleşdirilenden soň onuň ýygylyginiň hakyky görkezjisi minutda 130 tögereg boldy. Yani ultan Türkiş var. Bu görkezji hakykatdan yaman çaktanaşy ýokary. Euro urgun 1 minutdaky yani urgusy 130 bolsa. Tahikardiýanyň alamatlary göze dürtülip durdy. Gan batyşynyň derejesi hem hiç ýyly agyr iş etmeýän, ýöne palatada yatan halatyny da 110 bilen 70 görkezýärdi. Edil şol günlerem meni Harwa Medisina Komissiýasynyň başlygy Patpolkownik Azizow kabul etdi diýip, yani ultan Türkiş ýadyar. Men oňa oglumyň saglyk ýagdaýy täwäpli inni goşun gullugundan boşatylmalygyny aýdamda ol maňa ýöne bir kis dügünüňiň eskeri goşun gullugundan boşatmak üçin ýeterli kasaplanmaýanlygyny aýtdy. Onuň bu karary gapmagarçylyk ýagdaýda öredýär. Ýagny bir tarapdan stomatologlar oglumyň harby gullukdan boşatylmagyny soraýarlar, beýleki tarapdan ogluma gaýmary diagnozyny goýun bitowat hünärine bimunasip gulak burun bokurduk lukmany ogluma bary ýogy 30 gün otpuska berilmegini soraýar. Gaýmora boşlugyny ýüze çykýan kista dügni ýöne bir kista däl ahyry. Ol kesilip aýrylandan soň hipertoniýa, tahikardiýa, burun bokurdugyň funksiýasynyň bozulmasy, diýişiň we diýiş kökleriniň agyrysy, göz gyýkmagynyň deformasiýasy we hatda fiziki agyrlyklar sebäpli gözüň göz hanasyndan tüýüşmesi ýaly birgiden problemler ýüze çykyp bilýär. Çünki meniň oglumyň ýagdaýynda onuň ýüzüniň çep tarapynyň sünküniň bir bölegi kesilip aýryldy. Men şu arada Patpolkownik Azizowa aýdamda ol stolundan ölçek lineýkasyny çykaryp oglumyň ýüzünden kesilip aýrylan sünküň ullugyny ýagny 23 mm bilen 17 mm iňe dördül ullugy görkezdi. Bu ören uçy ýüksekje zat diýdi. Diýip ýanky oltana Türkiş ýadyar. Merkezi Harby Medisina Komissiýasynyň başlygy Patpolkownik Azizowyň getiren delillerini dinläp, men onuň oglumyň keseliniň aýratynlygyna näme derejede dogry düşünýändigine şüphelendim. Men bunu onuň özüne duýduramda, ol öz bölüminde bir professoryň işleýändigini, ýöne şu wagt onuň işte ýokdugyny, işte bolan bolsa, onuň maňa hemme zady edil çöpdigini ýaly düşündirip berjekdigini aýtdy. Meniň getiren delillerim, göz ýaşym we sözlerim Azizowa hiç täsir etmedi. Şol wagtyň özünde de meniň oglumyň inni esker hökmünde goşun gullugyny derege yaramajakdygy aýnada görünen ýaly görünüp durdy diýip olsana Türkiş hatynda dowam etdi. Ahir soňra men Patpolkownik Azizowa diýmek onunla meniň oglum goşun gullugyndan boşadylar diýip garaşmaga hiç ýyl umyt ýok da şeýleme diýip iň soňky soragymy berdim. Azizow maňa men umyt ýok ýa-da umyt bar diýip aýdyp biljek däl diýip ören gümürtük jogap berdi. Belki de onuň bu gümürtük jogaby meseleniň çözülmegi üçin oňa para bermeligini aňladýandyr. Özümde dören şu pikire özümiň gaharym geldi. Ve men bular meniň sagdyn oglumy goşun gullugyny aldylar. Ve goşun gullugyny da 18 ýaşly oglumyň saglygyny döwüp, onu ömürlük maýybe urdular. Inni şu datlardan soňra men bulara para bermelimi? Ýok, bir köpügen bermerin diýip öz-özüme ýüzlendim diýip oňa Türkiş we hatynda dowam etdirýär. Men saglyk ýagdaýlaryndan ejer çekýän käbir beýleki eskerleriň hem başdan geçirýän wakalaryny dinläp, Patpolkownik Azizowyň näsek eskerleriň goşun gullugundan boşadylmaklaryna bil kaslaýyn päsgelçilik görejändigine we kimdir birini goşun gullugundan boşadaýanyna da ony gulluk möhletiniň gutorjak pursatyna boşadýandygyna göz ýetirdim. Eýsem bu näsek neresi çağalaryň we olaryň betdalyk enatalarynyň mertebesini depelemek dälmi näme? Şeýlelik bilen Patpolkownik Azizow oglumyň goşun gullugundan boşatylmalylygy barada lukmanlaryň eden haýyşyny kabul etmän,
mesele täzeden garamal etdi. Bu wakalaryň başynda bolsa, oglumyň ýatan keselhanasynyň naýyntap terapewtleri oglumda gan basyşynyň ýokarydygynyň tasdiklenmäändigini we onnaky tahykardiýa problemasyny bolsa, Merkezi Harby Medisina Komissiýasynyň öz gödäwçiligine saklamalygyny aýdyp, ony keselhanadan çykardylar. Onun gönderme hatynda da başky 30 günne agyr zähmet çekmelläli ýazyp, ony göni öz gulluga diýen rotasyna gurutdylar. Men çykkansa ýagdaýda galdym. Oglumyň harby bölüminiň onuň saglygy üçin zerur bolan şertleri döredip bilmeýändigi sebäpli onuň saglyk ýagdaýy ýene ýaramaslaşyp başlapdyr diýip, Oglsona Türkişewa hatyny ýene şeýle dowam etdirýär. Men adalaty gözlemegimi dowam etdirýärin. Ýakynda gorunmak ministrliginiň şahsy meseleler baradaky bölümini meni kabul etdiler. Meni kabul eden bir erkek kişi meniň arzymy dinläp, şol patpolkovnik Azizowa jaň etdi. Ol Azizowa ýaýaplayjy we ýallaklyk edici ähengde ýüzlenip, meniň onuň üstünden arz edip gelendigimi aýtdy. Azizow ýene de oglumyň saglygy baradaky kararlaryň gapma garşylyklydygini öňe sürdi we oglumyň ýys duýmagy we iýmit çeýnemäge ukyplygyny aýtdy. Onuň bu sözlerini eşitip men serpmeden gaýdan ýaly boldum. Diýmek, näçe oglumyň goşungullugundan boşadylmak üçin ol hökman birinji derejeli maýwe görünmeli. Şondan bäri onu goşungullugundan goýberjek däller-de. Men bu ýagdaýlary barada prezidente we gorunmak ministrine de hat ýazdym. Ýöne 20 günden gowrak wagtyň geçenligine garamazdan henidem hiç ýyly jogap ýok. Men indi näme etmeli? Ýene kimiň gapysyny kakmaly? Maňa kömek edin. Maslahat beriň. Hormat bilen Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjy Oglsona Türkişewa diýip illeşimiz Oglsona öz hatyny tamamlaýar. Görüşüňe ýaly adamlar ünseriň 18 ýaşly çagan ýüzüniň sünküniň bir bölegi kesilip aýrylan. Adamyň ýüzüniň sünküniň kesilip aýrylmagy diýilýän zat ol gaty çynnaky mesele. Şular ýaly ýagdaýda hatda has ýüzlüýrek ýagdaýlarda da esker hökman goşungullugundan boşadylýar. Emma görüşimiz ýaly şu taýda şol jogapkar adamdan atlar sanalyp geçilýär, ýani patpolkovnik ýa ýene ulu leytenant ýa bir giden jogapkar adamdan atlar sanalyp geçilýär. Şol adamlar şu ýagdaýa jogapkar adamlar. Üstesine de o taýda Oglsona Türkişewa ýazyp otyr. Hatda diýä wraçlaň özleri haýyş edip ýüzlenmeýärdiler. Şuny goşungullugundan boşatmaly diýip, ýöne şoňa da garşy bolup şu taýdaky jogapkar bir katan adam şu taýda şu çagan ýanky Didar Türkişewiň ömrüni howp astyna salyp otyrlar. Indi özüňiz gözüňe getirip görüň, Türkmenistanda näçe ýaş eskerler gullukdan ölüp gelýärler. Bir tarapdan dedawşyna diýip bir zat bar. Ýanky gullukda köpden ýer gulluk edip beren eskerler, ýanky ýaş eskerleri urup ýen jibeldirýärler ýa-da maýyp edýärler. Şular ýaly ýagdaýlaryň ýygy-ýygydan bolýanyny aýdýarlar. Üstesine şular ýaly ýagdaýda çagalyň ölümine, ýanky eskerliň ölümine şular ýaly jogapkar adamlar hem sebäp bolup otyr. Şolar gullukdan goýbermeli ýagdaýynda goýbermän aýak digirä otyr. Bular näme üçin edýär? Elbetde göz görsele görünüp dur. Ya ha şolaň professionallygy ýetenek şu adamyň janyna, şu eskeriň janyna näme derejede howpyň awan ýanyna şular düşünben bilenek ýa-da parisleýärler. Ýanky türkmen aýalam aýdy, men näme üçin ýa para bermeli? Bu saglygyny goýran eden şular, indi şu haramzadalar da men para bermelimi? Şu çagamyň saglygyny goýran eden üçin men şulara para bermeli. Dogry kanun sora berýär. Para vermekden yüze urgan doğru diye. Indi kanun esasında talep etmeli. Şoň üçin şu taýda men ýene bir zady ýene gaýtarasym gelýär. Şu ýene illeşimiz Oglsona Türkişewa şu özüniň şu hatyny ýadyr insan hukuklaryny goraýjy bilen aktivistlerle de iyi berdi, iyi berenlik hakyny maňa da aýtdy. Şoň üçin aktivistler gaýrat edinde şu denanyň oglunyň ýagdaýyna da üns berinde häkimiyetlere ýüzlenin. Bu diňe bir mysal adamlar, bu diňe bir mysal siziň hemmäňden bilýäniňiz Türkmenistanyň goşungullugynyň ýagdaýyny. Ýöne şu jagada mysalyň özi şu taýdaky ýagdaýy dolu açyk görkezýär. Nähil tragik ýagdaýlar, şu ýagdaýlarda gulluk edýär biziň eskerlerimiz, biziň ýaş şagalarymyz. Nähil geleňsizlik bilen garaýarlar şu taýdaky jogapkar adamlar. Şoň üçin
şu taýdaky jogapkar adamlar, şu patpolkovnik Azizow hem ýa-ni ulu leytenant Agaýew size de yüzlenýär. Şu çağan saglyk ýagdaýy, şoň janyň saglygy, şoň diýerlik häzir size bagly bolupdy. Siz hem öz professional borcuňyzy ýerine ýetiriň de wraçlaryň eden yüzlenmesine üns beriň de şonu goşun gullugundan boşadyň. Bu diňe men pikirimde bu taýda professional wraçlaryň çykaran netijesi siz hem şonuňa garşy bolup oturýar. Umumyň ene şuňky gepleşikde men şu iki tane meseleni gozlamak bilen Murat Düşemowiň hem şoň eginleşiniň häzirki başyna düşen kıyınçylyk adamyň hukuklarynyň depelenmegini gönlüni tegişli ýagdaý. İkinji ýagdaýym ine şu ýyleşimiz öz ady familiýasy bilen Oğuzhana Türkiş we Türkmen we şäheriniň ýaşaýjy ady familiýasy bilen gönü ýazyp oturýar. Sebäbi öz şagatynyň ýagdaýy şoň diýerligi, şoň häzirki akwaly baradaky mesele dur bu taýda. Şoň üçin ýene bir gedek jogapkary işgärler Türkmenistanyň häkimetleriniň jogapkary işgärlerini men şu meselelere üns bermeklige, Düşemowiň hem oň ýanyna dosty Juma Kaýewiň ýagdaýyna üns bermeklige, adalatly netije çykarmaklyga, şolary idarlamakligi, bet etmeklige çaýar ýani. Hemem Didar Terkişewiň häzirki düşen çykgynsyz ýagdaýyna üns bermegdi. Hemem şoň akwaly barada adalatly bir ýerlikli karar çykarmagyda çağırjy edýän, şonu sizden haýyş edýän. Üns berip dinleýäniň üçin köp sag bolun.